Gülşat. Jana beýtme haýpyň erdir Gülşat. Aý oglan, sen meni oýnap durma. Gyzlar hany sen hakda gürrüň edýär. Seň daşary ýurtda-da bir aýalyň barmyş diýýärler. Eý, waý-eý, jan dogan, meň gulaklarym näme eşidýär? Kim aýtdy şony? Kim aýtdy? Şol kim aýtdy Gülşat? Hiç kim aýdanok, hiç kim aýdanok, kakam. Waý, kakam eşitse näme diýer? Ýuwaş, kakam. Ýok, Gülşat, men diňe seni söýýän, ol görip men geçdi. Bolýar, bolýar, bolýar. Daşary ýurt, waý, tapýarlar, eý. Ýuwaş, hoja, kakam çykar. Jan dogan, jan dogan, men diňe seni söýýän, Waý, Gülşat. haýyş edýän, ýuwaşrak bolýar, kakam çykar. Sen düşüneňok. Men düşünýän. Meň daşary ýurtda dostum köp bolansoň tapylýar şul ýagurlyň. Kim diýdi, kim diýdi Ýok, şony? hiç kimem diýenok, men özüm tapdym. Haýran galýan. Hoja traktoram zyňaýynmy? Traktormy? Ýok, ýok, zyň, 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 Gülşat alan o. Aý, ýöne belliräk ýere zyňaý. Belliräk ýere zyň. Bir döne, aý, toýdan soň Gülşat getir diýse getir. Aý, zyňsana, halan o Gülşat. Aý, onda-da Gülşatdan soraýyn. Menmi? Hawa, sen. Sepe dost, men-ä gitdim onda. Aý, dursun. Salam. Salam. Aý, oglan, sen näme men barada Biwepa diýen aýdym düzüp ýörmüşiň? Kim menmi? Hawa, sen. Başga kim bolsun? Aý, ýok, men düzen nädüm, ýok, ýok. Sen meň bilen bir gürleşip bir gördüňmi? Ýok, gürleşip göremok. Ýok, men seni tanamok, nirden aýdym düzeýin men? Onda näme yzyndan düşüp gelýäň şu wagt? Hem men ýok, geçip barýan, seň bilen işimiz ýok biziň. Sen ýaly owadan gyza-da bir biwepa diýip bolmaz. Aýtjak maňa gowja aýdym aýtda. Neme? Men Garagöz diýip aýtsam bolýar. Garagöz? Aý biwepadan-a gowrak bolýa. Sülgünmi siziň adyňyz? Hawa. Sülgün, Gurbanlyk aýlanaýalyň-da. Şu gün-ä elim degmeýä. Näme üçin? Gurbanlyk etýäs. Belkem ertir gider. Bolýa, bolýa, ertir gidäýeris. Men şu ýerde garaşyp duraýynmy size? Bilmedim. Bolýa-da, sag bol. Ahyr diýdim aý. Toýuň gutly bolsun. Dişlersiň-le ýaman. Gutly bolsun agam. Dikki mi? He? Dikki. Tanımadın mı? Dersi mi? Ay salon mu? Elinde tükürüyor be. Tükürüyor. Bu da ya ne gidersin? Batdı. Batdy. Tanadyňmy? Hawa. Nädeýdin o? Oňat, oňat. He, Hajy bulary nirden tanaýaň sen? A gullukdaşam iki ýyl bileje şöyle gidip bular bilen. Batdy işdikki bilen. Hajy, sen gullukdaşam bular. Aý, ha, bolupdyrmy? Tüweleme inim, bereket. Sag bol agam. E, oglanlar toýa gelmeli mi? Toýa çagyrdym da. E, bul aý ýok gözüm bilen aý, ýok aý. Dikki däldir, aý, dikki mi? Dikki, dikki. Agramok bir bäriň bak. Däldir. Waý, eý. Aý, ýok. Gelin jaga jaga diýme Gülşada. Gülşada jaga diýme. Gülşat kendin sen mi? Hadi koyalım Gülşat kendin. Gülşat diyorsun da. Alo. Gülşat. Ejem kim mamyň ýanymda. O düýn telewizorda görüp ýatlap otyrdyk ha. O dikki dikkeleriň çeýt çeýt dikkim hekkim şo. Ýok hekkim pökgimi ýa dikki. O gülüp otyrdyk ha kelleri bir ýerde duranok bir sypsa maňlaýyňa degjek diýip. Şo dikki ýanynda dur gapdalynda potlyş bar o pökgi. O ýykylmaýan gurçak ýa şeýdip ýören bar aýyjyk gyçjyk aýyjyk ýaly. Ikisem bar o ýanynda dur. Eee Hajyň gullukdaşlary eken ha. Toýa geldiler Gülşat eşitýäňmi? Erte toýumyzda çykyş etjek diýenler. Aý gepleşsene toýa özüňem çagyr Gülşat. Gelejegini gürleşsene toýuň gutly bolsun zat diý. Men öw men öw. Hoja öwýän indi hojany sen meni öwýän. Öwýän diýip aýtmadym. Öwýän diýip aýdamok. Hoja gowy oglan eken hä tüweleme bagtly Toý gutly bolsun. Hawa. Potdişe mutlajak diýýär. Potdiş ol. Salowmalikim daýza. Daýza dä ho, bir gezek durmuşa çykmadyk gyzyň. Gülşat ene sen aýtmazla. Gurgunmysyňyz, amanmysyňyz? Gutly bolsun toýuňyz. Janyňyz sag bolsun. Aý agam görmegeý oglan eken. Aý gaty gowy oglan hawa. Hawa tanaýas bolýa sag boluň. E sag boluň. Gülşat gördüňmi? Ikisem dur o ýanymda gözüm bilen gördüm. Toýa gelýärler, gelýärler. Wiý Hoja, a sen gelnaljy maşyn gürleşdiňmi gülen bolup dursuň. Eee Gülşa. Daýymyň bar akja. Akja dik gelip duran maşyny bar Gülşah. Özünem gelin, gelin maşyn üçin ýörite özi münmän ýöre ony. Gowdugyny. Men münemok hoja diýdi. Şuňa 20 ýyl ol alamy diýdi. Moskviç 400 köne. Akja münülmedik.